Asata çıksa edenler ilkilen milli liderimiz o hormatly prezidentimiz her ýylyň 7 apreline bellenýän bütün dünýä saglyk gününden tüýsürekden gutladylar hemde bir jan saglyk, uzak ömür arzu etdiler. Çıkışlarda gahrman arkadamyzyň başlanýşlary we arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy taýlalaryny beýlik köp sany işlerlen birlikde halkymyzyň saglygy barada durmuş geçirýän giň erimli işlerin hem ýurdumyzda adam hakyna aladanyň öräni ýokary derejede ýygnaly. Bellenşi hali, paýtatymyzdan hem de arkadaş şäherine maşrap, ýurdumyzyň ähli welaýat merkezlerine, etraf şäherlerine gurulýan ähli saglyk merkezleriniň, saglyk uýlarynyň dünýäniň öňde barja saglyk goraş, barlyk, öňlaş enjamlar bilen üçinlendigi, her bir kunjukda saglyk dikeldiş keselleriň öňlaş merkezleriniň hereket edýänligi, bu desgalarda zähmet çekmek üçin hunarmendleriň ýokary derejede taýýarlanýanlygy Türkmenistanyň lukmançylyk ulgamly dünýä derejesine çykarýar. Gahrman hadamyzyň Türkmenistanyň dermany ötümlükleri atly köp tomlyk ilmi ensiklopedik eserleri dünýäniň lukmançylyk ilmine ören ulgaşat diýip çykyş edenler bu ýetençlerini aýtdylar. Çykyşlarda Gahrman hadamyzyň saglyk goraşdy ýetilen sepkitler atly kitabyna beýan edýän sözlerini öňe çekilip, milli liderimiziň gadymy döwürlerden bäri saglan adamlaryň medeni durmuş, syýasy ykdysadyň ösüşiniň esasy binýadygy, saglyk goramagyň özüniň baş maksady edilýän jemgyýetiň adatyny öwürlen ýörelýäriň sagdyn ýaşaýyşyň kemale gelmeginiň binýadyny düzýänligi barada aýdan pikirler dogrusyny aýratyn nyktaly. Lukman arkadamyzyň möhüm başlanýşlary arkadaly gahrman serdarymyzyň insanperwer syýasatlary bilen saglyk goraş ösdürmekde durmuş geçirilýän beýik maksatly ýurt bähwitli işlerini diňe bara saglyk bilen däl, halkymyzyň ruhy durmuşy bilen hem aýrylmaz baglanşyklyk barada edildi. İl saglygyny gorumak bilen bagly işler adamlaryň kalabyna, berqarar döwletimiziň güýç kuwatyna, döwlet syýasatynyň ansanperwer ýolalaryna anamy hasy berkidýär. Bilşimi däl gahrman arkadamyzyň kämil derejeye ýetiren hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň dowam etdirýän saglyk syýasaty halkymyzyň geljeginiň miýdimiz binýadyny öwrülip, türkmen halkynyň alkışlaryna munasip bolýar diýip çykyşlarda bu ýetençlen bellendi we bunuň üçin milli liderimiz gahrman arkadamyzy hemde döwlet başçymyz arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden çykýan hoşallyk sözleri beýan edildi.